Qadirli dinleyiciler, meclisin nöbetdä qısana hoş geldiniz. 25 ýyl dowam eden gepleşikleriden soň 13-nji dekabrda Türkmenistan, Oganistan, Pakistan, Hindistan gaz getirji proýektiniň iň agzyndan Türkmen böleginiň gurulşygyna badalga berildi. Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bu gaz getirjiniň 2019-njy ýylyň dekabr aýyna çelli dowly gurulup ulanylmagy berilijekdigini aýtdy. Şeride 10 milyar dolarlık e, proyektin cemi çıktıcısının 85%'i tuğrevni Türkmenistan'ın öz üstüne alanlığı barədə hem məlumatlar peyda oldu. Elbəttə, bu ağzalayan proyektin durmuşa geçmə üçin ədilin ən uli ədim oldu. Amma bu proyekt bilen bağlıqda eyyam en çəmə yıldan bəri qürrün edilib gelinən məsələlər haq doğrusu Oğanistanda qi hopsuzluq yaqdələri dartqınlı bolmanı Gepin gerdişine göre belli sek Oganistanda Oğanistan'da hopsuzluk yağdayları sebeple Aziyanın Özdeş Banki öz gözünde tutulayan Türkmenistan, Oğanistan, Demir demiryol proyektinden çekilyanlığını hem ıglan etdi. Qaraz bu proyekt bilen bağlı enche məsələlər gün tərtibində saxlanmağına qalır. Şəhərlikdə bu proyekt nə dərəcədə əmələ aşırılır deyən sual durur. Ona etil hazırki fürsət bağlılığı bilməyinə nə məsələ oldu? Türkmenistanda bu proyekt üçün goy verjekdik aydylyan maliyet serişdileri barmy diýen ýaly soraglar hem keserip dur. Mejlisin bu sanynda biz e, şuwa beýleki soraglaryň daşynda aýlanyp olara jogap tapmagy synyşyr. Bu meseleni aral maslahatlaşma üçin çağıran mehmanlarımızın birincisi Birleşen Ştatlardan William Bert ol hazır Kurtat Birleşen Ştatlarım Karakatçılıq Enstitutunda Oğanistan boyunça bilirmen bolup işleyer. Mundan ol ol bütün dünya bankının Oğanistan oğlan, boyunça baş dolandırıcısı bolupdi. Ikinci mihmanımız Kanada'dan Dr. Robert Kutler. Doktor Kutler Ottawa'nın Carlton Üniversitesi'nin Yoruba Orfiyet ve Yoruaziya Institutu'nda ulu ilmi işgar bulmuşlar. Programımızın nöbet taq mihman olsa menin kardeşim Azadlıq Radyosu'nun merkezi Aziya boyunca bilirmeni Bruce Panier. Bruce bizim bilen bu gece London'dan haberlaşıyor. Kadirli sohbetleşler meclise hoş geldiniz. <laughs> Doktor Kütler gelin El bilen e, bu proýektiň gurulşygyna başlanmagynyň üstünde durup geçeliň. Siz onun gurulşygyna başlananlyg barada habary nähil garşyladyňyz? Bu arada beýanat ilki bilen men aň tank etdi. Gaw geçirjiň gurulşygynyň nä derejede boljakdygyny anam bilen aýdyp bolmaýar. Gelin deňeşdirme üçin Türkmenistanyň ortasyndan geçen Gunnowar Gunwatar gaw geçirji proýektini alyp görelim. Bu proýekt 2008-nji ýylda aglan edilip, onuň gurulyşy 7 ýyla çekdi. Şol wagtda gurulmagy diýen Günnowar Günnowatar gaýa geçirdi, topukdan 2 hissä keçi. Onuň bahasy hem 2 hissä aý bolup, ol 2 milliard dollara goly. Üstesine de Günnowar Günnowatar proýekti diňe bir döwletiň çäklerinde çekildi. Bu aýdylanlar göz öňüne topukyň 2019-njy ýyla çenli dol gurulyp, ulanyşa beriljekdi. Bu arada beýanatlar käwr şu hölör hem döretmäňdir onuň. topuk 4, çol tanlı qrazdanlı urşu gidiyen hem teritoriyatından geçmeli. That is over long goes through four countries, including one that is by civil war. Hawa meselenin Afganistan tarapy has hem möhüm soraglar döredi. ýa bu ýagda aramyzda iň gowy siz bilýän bolsaňyz gerek. Belläp geçdik. Golaýda Birleşen Şahatlaryň gorunmak ministerligi Pentagon beýanat ýerdip, onda Afganistanda ýagdaýlaryň mundan beýlek has hem yaramazlaşdygyny ünsi çekler. Ýagny giýirişimizde hem nygtaşymyz ýaly Afganistanda howpsuzlyk ýagdaýlaryna salgylanyp, Aziýanyň ösüş banky Türkmenistan, Afganistan, Täjikistan demir ýol proýektinden çekilýändigini hem ýakynda neti şehlikte Oghanstandaky hukum süren häzirki ýagdyrlarda trans Oghaniali proýektini görnüň etmegi özi hem käbir töwereklere dere Jinap bir ýokda meni Certainly the the security situation is uh, really uh, worrisome. ýagdaýlary bar ha bu ýurdun iň durnuksuz hasaplanýan sebitleriniň üstünden geçmeli. O wan sanyň gün orta sebitlerine Taliban var güýçli pozisiýalary bar bolsa, ýurdun beýlik regionlaryna ýerli söwüş komandirler hökümdürýärler. Men gaz geçirjeginiň nähili çekiljekdigini göz öňüne getirip bilemok. Biz bunu inni görmeli olarız. Yöne o ansana kooptuluk hiç bir şüphesiz uluvur actually the economics of railways in Afghanistan Elbette e, proyekt barada gürün edilende bu tutuş region için katı mühim. Bir tarapdan energiya serişlerine mehtaşlık çeken devletler olsa ve ilik öz energiya resurslarını köp uğur etme uçini e şalparayan Merkez Aziyanın devletleri var. Bruz, e, bu proyektin hazır ki gün durmuşa bilecek digini bilecektigini yani, ediyan hayistir bir alamat var mı? Yani ozal kıyılırlarının deneştirlerinde son kıyılırların devamında bunun amal aşmağına umid dörü dörü bir dörü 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 mi? Yeah, I, I mean, I think you put it rightly that uh, this, is, this is possibly dogry belläp Bu proýekt 20 ýyldan wägürünä edilip kelin ýanyndan bolsa, onuň durmusu geçmek üçin iň bir oňoysyz wagt taýlanyp alındy. Topgın gessek ýurtlaryň liderleri Aşgabaty ýygnanyp proýekti wagtyda berdiler. Olar bu mesele üçin näçe mesehlerler. Muňu sek süpke ýok. Emma taýlanyp alnan wagt juda we juda boldy. Dünya Owganistanyň demirazygyndaky Türkmenistan bilen serhetleşen sebitlerindäki ýagdaýlary alyp göräýelim. Mundan owol iň azyndan soňky 20 ýylyň dowamında howpsuzlyk ýagdaýlary bu derejede yaramaz bolmandy. Türkmenistan özünün gaz resurslarını diverifikasiyalaştırmak uğrunda tağalla ediyar. Bu düşnüklü, emamenin pikrimçi proyekt dini Türkmenistan'ın serhetlerine çelini çekelip, sol yerde hem qalar. Bir gün uruş qutarara, hem tapırlar. Uh, you know, we, we don't know. It could be a couple of years, it could be 40 years. Doktor Kutlar we Bruce sizin bu mesele boýunça şol bir garaşa ýygyny edýandygyňyzy görse bolýar. Emma e, mundan bir näçe gün ozal bu mesele doğrusunda Twitter arkaly bir ekspert bilen gepleşenimde men oňa bu proýektde näme üçin badalga berenligini düşünip bilen ok diýenimde ol şol çäre gatnaşmak üçin Türkmenistana baran e, liderleriň akl huşy ýerindäki adamlardygyny näme diýandygyny özleriniň bilýandygyny aýdyp jogap beripdi. Elbetde sizleriň aýdyşlaryňyzda da jan bar. Emma ýangy adam aýdýan gürüňinde hem güräýmäge logika bar. Şeredämi? Şol liderler dogrudanam e, transkaspi babatynda badalga berilen bu tapgyryň we onuň öňünde duran päskelçiliklerini näme diýip gözgetirýändirler, Well, yes, I think they know what they are doing, but this does not mean that they have full confidence of the project. diyen akıl bu oloron <laughs> proyektin durmuşa geçirilecektigini dol anan yanan anlatmayar ahirin. Proyektin kuruluşuna bağdalga verilen davara katnasmallık gödöklü kökmünü hafiyetlenirlip bilinerdi. Üstesine de bu davara katnasmallık ne siyasi, ne de iktisadi neticeleri Matal hukmuny galpromy ullawara bilen makabatlandyran gunor takım gal geçirdiji proyektini alyp goraylyň. Ýadyňyzda bolsa geçen ýyl Russiýada ul dawara bilen sol proyektin ilkinji tur bolary çekilipdi. Soň bilen näme bolanyny kim her kim bilýän boltagarak tutuş proýektiňe şol turbolar bilen çäklenip toltody. Bu Russiýany gaty dogru wellerpesti. Bu proyektin diňe türkmenlarning öz serhatedine senli çekilmek mümkin. Bilşimiz ýaly topuhun gurluşyna başlanmazdan öňe türkmen gal tapy eltede konsorsiumy Fransiýanyň Total kampaniýasynyň alyp barma ugruna gepleşikler geçirýärdi, emma bu başa barmady. Netijede Aşgabatyň iki ýoly galypdy. Ya konsorsiýum kimin ýollaşyl geçjekdigini meýlim etmelidi, ýa da onun başyny öle geçmelidi. Konsorsiýum türkmen gal geçdi. Garal bolup geçen zatlar jikmejik teljerlerde onuň juda ujypsyz özgörüşleriň bolanlygyny görse bolýar. one comes to the conclusion that very little has changed. wagtda prezidenti Ashraf Ghani Trans-Awgan 7 ogly eskeriň çekdigini aýtdy. Bu Türkmenistanyň ferhidinden ta Pakistana çeli uzajak gaz her bir kilometrini 10 eskeriň düşjekdigini aňladı. Jinap Bert bu taýýarlyk howpsuzlyk problemasyny çözüp Well, I think uh... You know, just to add the Afghan ingredient to this. Uh, uh, President Ghani. Ashraf Ghani. O ansana akı siyasi ve hukukçuluk yağdaylarına gözünü tutup neyle morso onaylı beyanatlar bilen çıkış edecek olya. Belki de bu gani tarafından onaylı bir beyanat hükmünü hem hasiyetlendirilendir. Garaz o ansana ösüş vavatında yal yalı ulu proyektler gerek. Egerde bu proyekti amala aşarmak başardaysa hükmanı surutta talavan onun bur böyle olur. Belki de yerli komandirlar gaz geçirciyinin goroğunu üpçün edip bilerler. Yönü o van koşunun, özünün muna amala aşarıp bilecekti ýene şüpheleniň. Beýleki söhbetdeşlerimi diýali, men häzirki howpsuzlyk şertlerine proýektiň amala aşmajakdygyny saklaýaryn. Emma bu arada diňe beýanat bilen çykyş etmegiň özüm gany üçin ulur özgörüş bolup biler. Even just the announcement of the project is is of some benefit. Cenab Perd şu boldy. Bir gün mundan ozal Pakistanyň içeri işler ministri gaz gurluşy bilen Taliban bilen gepleşikleriň hem geçirilip bilinjekdigini ýangytdy. Kabul bu baradaky teklibi elbetde red etdi, emma siziň bu prosesde Talibanyň näme hili rol biler? Basically Eger bu proýektin amala aşmaly, islenilen bolsa, onda Taliban hukmanyň ýa-da çäkläimli EW Taliban jengçileri Kalgysyrjynyň 01 sanly geçmeli esli tewtiniň gözegçiligini öň kontroluny saklaýar. Belki-de Taliban bilen geçirjiň tranzit giýrdejlerini paýlaş bolardy. Şol wagtda Topkın, Pakistan'ın Bulucistan sevkinin geçeceğinden ünsünü düşürmeli. Bu regionlarda uzak vaktan veri separatistler hareket ediyorlar. Neticede gaz geçircisinin Pakistan ve onun doğru hukuksuz olacaktığını aydıp olmaya. In Rus, e, siz bu barada nemi pikir ediyasınız? Yani Taliban ona nemi için karşı çıksın? E, Gürayma'a bu ehli tarafları için behbiyyidi bir proyekt mi? Uh, you know, it, it's a good idea to include them. I agree. And, and if, when the original project, the closest they got to actually... Men olori bu pratsetha gusmoan gov pikirdigi bilen ilala siyaren. 1999 jillarda topq baaradaki gepleskilari talibanin vekilleri kem ol bu gornusta qatna Sol bir vaqtda geçen hepdanın özündə topxın geçməli Herat vilayətında Talavan və onun düzümündən çıxan cənsillərin başqa bir toparının arasında çaqnış Suun biz Taliban diyenimizde kimi vene amene an kayti topori gudungunda tutyariz. Hadir Taliban intimi toporlori bölunun. Egerde jengchilerin bir toparı proyekt bilen ilalista, tuysijilerin basga bir topori. Dine lalasın topora garsi txikma uchin hem topo garsi hujim edip bilir. ...to attack the pipeline and under, undermine the authority of the main groups... Cinaperd Bruce Taliban bilen ilalaşyp soňra ýetip bolmaz. Häzirki wagt Talibanyň diňe bir topar däl bir-birinden öz başlyk hereket onlarça topara bölünenligini aýdýar. Ýagny Taliban bilen gepleşmeli diýende siz haýs Talibany gözüňizde tutýarsyňyz? I'm not thinking that this is going to be easier go ahead any soon. Men dol ulalaşan häzirki ýagdaýda meselelärin inni inneler çözüljekdigini çaklamayan. Men tehniki ekspertdel, emma gal geçirjeniň islenlik Kiçi böyle partlatsan tutuş ulgomun işinin toktocuk doğunu çaklap bolyar. Üstesine de bu unkuun Taliban yekete kurtopor <laughs> del. Completely agree Jina pert beren maglumatyny köp sag bolun. Gepleşigimizde şu ara berib, onuň ikinji ýarmynda bu proýektiň mali öpçünçiligi barada ýagdaý hakda jikmejik durup geçer. Programamyzdan Hürmetli myhmanlar, mejlisä gaýtadan hoş geldiňiz. Programamyzdaky myhmanlaryň biri, Birleşik William Baird, ol Hädrik Portat Birleşik Hатlarynyň Para haççylyk institutyndaky, Afganistan boýunça bilenmen bolup işler. Mundan ozal ol Bütün dünýä bankynyň Afganistan boýunça baş dolandyryjy bolupdy. Ikinci mihmanımız Kanada'dan Dr. Robert Kutler. Dr. Kutler Ottawa'nın Kalton Universitetinin Europa Orfiet ve Euroazya Enstitutu'nda enerji boyunca ulmi işgar bolup işleyer. Programımızın beyleki mihmanı mening kardeşim Azadlyk Radiosu'nun Merkezi Azya boyunca bilirmeni Bruce Panier. Bruce bizim bilen Bu gezek Londonun haberleşiyor. Mihmanlar yeni bir gezek programımıza hoş geldiniz. Ee, biz meclisin nova taqsanında 13-nji dekabrda tutulan trans Transoğan gaz proýektiniň iş ýüzünde amala aşmak mümkinçiligine e, Eger e, bu proyekt başa baraysa bu Türkmenistan üçin öz gaz eksportuny köp öwrle etmek nukdaý nazarindan ädil we gaty uly ädim bolar. Sebäbi ol häzirki pursat diňe Xitaiä bilen baglydyr we gaz eksporty bolsa Türkmenistanyň ijek tek girdeji çeşmesi bolupdyr. Afganistan bu proýekt amala aşan halatynda her ýyl 400 million dollar töweregi turbaning tranzitinden girdeje garaşýar. Elbetde müňlerçe goşmaça iş mümkinçiligi hem dörer. Bu gaz geçirjiniň Pakistan we Hindistan üçin hem uly bähbidi bolar, sebäbi olaryň ösüp barýan ykdysadyýaty, energiýa mätäçlik çekýär. Dijek bolanyň proýektde bolan zerurlyk ummasyz. Elbetde, aýdylýan bu zatlaryň ählisi diňe şol proýekt başa barýan halatynda boljak işler. Emma öň hem belläp geçimi diýeli, soňky 25 ýyldan bäri iş bu proýekt amala aşyrylyp bilinmän gelýär. Onuň dürli sebäpleri bar. Ilkinji sebäbi Awganistanyň howpsuzlygy bolsa, ikinji sebäbi hem onuň maliýe bilin bilen baglanýar. aşıklı soraklar. Pakistan'dan hem Oganistandan koğuşayan maglumatlardan çen tutulsa e, maliye meselesi belli bir derecede çözülenemeng diyar sebebi. Ön hemen aydıp geçişimiz yali proyektin çıktayıcısının ulu bir bölümünü Türkmenistan öz boyunla alıptır. Pakistan'ın Energiya Ministeri Şahit Hakan Abbasi şöp deyden çıkışında bu gaz geçirciyinin kuruluşuna 10 milyard sirişte goy verecektiğini aytti. Kabir beylik çeşmelerde olsa Türkmenistan'ın qaz geçirce goy verilecek sirişte 85%ni üçin etjekdigi aýdylýar. Bu hem jemi çykdyjynyň 8 milliard dollar töweregini emele getirýär. Galan 15% sirişde bolsa, proýekte gatnaşýan Owganistan, Pakistan we Hindistanyň arasynda 5% hasabyna bölüşler diýilip maglumatlarda aýdylýar. Edil şunyň ýaly maglumatlara Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghaniň eden çykyşynda hem göz ýetirse bolýar. Ol Türkmenistandan Kabula dolanyň badyna eden çykyşynda bu barada şeýle diýipdi. Puly beruni näse. Döwlet Türkmenistan tasmim giripdi. Bu proýekt daşardan we ýerlerden maliýetleşdirilmeýär. Türkmenistan proýektini 100% investisiýa arkaly maliýetleşdirýändig aýtdy. Wagtyň geçme bilen käbir daşary ýurt termaýaçlaryň hem goşulmagy mümkin, emma iň wajyp ädim Türkmenistan eddi. Herin ekdama, döwlet brader we dostuma Türkmenistan. Şillikte Cinab Bert Türkmenistan'ın bu proyektin maliye çıklayıcısın 85%'ını öz üstüne almak baradaki kararının anırsında nemi yetir. Well, the short answer men bilemok. Belki de beylikki sökbet bu meselani aydınladık bilirler. Menne Turkmenistan'ın maliye yağdayı ve onun ıktisadi mümkünçülükleri var adı doğru malumat yok. Yöne meni verdi gen alır yani bir Näme sebäpden Pakistan bilen Hindistan beýlik içi paýy ösün alýarlar? Bolya, o wansan tranzit bor ýurt Emma Pakistanyň hem-de Hindistanyň energiýa resurslaryna ulumaya täsir bar. Haçanna ulur proýektleri başlananda maliýet ýerişdeleri döräp biljek ýanlar täwäpli taraplaryň arasynda juda täze bilen paýlaşylýar. Men bir ykdysadyýetçiniň tejribesi nukdaýy nazarynyň aýdyaryn. Türkmenistanyň näme sebäpden bu mukdardaky paýy ösüne alanlygyny men açaklap biljekde. Ýöne bu proýektiň ykdysady we maliýe mümkinçilikleri juda uly. Doktor Kutler, siz maliye meselesini söhbetimizin en başında gozgaptınız. Transogan, yani top proyektine badalga berilenin iz yani, Pakistan'ın nebit ministerinin berin maglumatına sin etsek, Türkmenistan'ın güverecek siri işlesi has ulamin diyer. Ministerin adışına göre, dine qaz geçirciyinin gurluşu Türkmenistan ol e, geçirciyini qaz ulin öpçin gorları hem e, özleştirmeli. Şu nokta Türkmenistan'ın bu proyekti için göybercek feriştesi 25 milyar dolar tövürek olup bilir. Sizin pikirinizce Türkmenistan bu maliye çıktayıcısının hüttesinden gelip bilir mi? Yes, as, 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 it's, as we know, the <coughs> Bilçimi diyal adatça islenlik proyektin bahasi iş neyce ilerlediyce son ço artmak bilin olyar. Buna en çimi misallarda göz yetirse olor. Bilçimi diyal 2008-2009 yıllardan veri topuk bilin varlıkta köp sahanlı dövlü tarak eplesikler geçirli, lalasikler Emma Ama maliyy meselesi in sonuna çenli, çekirli. Munun hem öz sebepleri var. Misal hükmünün baku, tibli, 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 Gürrüngü diyen gaz geçirici Sovet Soyul Darganından sonra amala asırlan birinci ul verimli proyekt dolli. Sol ruhatta bu görünüşlü proyektler bütününün ya öz şu ankının selcerip, bunun dünya var gov pikir <laughs> değerliğini, <laughs> bunun iyi şiddin nekem amala asacaktığını onlaması gerek. Baku Tbilis Jeykan proýektinde hem edil şeýle bolupdy. Ona Ýewropanyň ösüş we rekonstruksiýa banky bütün dünýä banky we ýene başga taraplar gatnaşypdylar. Islenlik gur proýektiniň çynlyga kabul edilmek üçin onuň halkary maliýe guramalar tarapyndan seljerilmegi we oňlanmagy zerurdyr. Topuk proýektine gelek gelende iň gadyndan käderki pursat beýle ýagdaýlar ýok. immediately happening at least in the case of the Tapi pipeline. Oganistanyň e, howpsuzlygy hem, hem e, şeýle töwekkelçilikli proýekta ummasyz pul serişdäni goýup bermek Türkmenistanyň häzirki agyr ykdysady şertlerini hem nazarda tutan mazda gatnaşyk çylşyrmaly zatlaryň gurmuny diýär. bu proýekta asla başlamagyna näme sebäp boldy diýip pikir edýärsiňiz And like I said, there, there is a domestic consideration of, of they have to Bu belli bir derecede yerli ilat üçün edilir. Hakimet özünün ulu iqtisadi proyektlara qatnaşandığını jar edip, ilatın gözünün öňünde beýgeleti gelýär. Garaşsyzlykdan häri Türkmenistandan Eýrana we Xitaiýa gaz çekildi. Emma bularyň hiç biri Türkmenistanyň öz edilmendi.

Gynansak da programmamızın vaxti sonuna gulay lap geliyar. Eger da jimla baysaq, trans oğan yagni top baradaqi proyektin gysga mühletta gilicigini nazar dutu baysanız, proyektin önümüzdaki tap gurunda nahili onayli wa onaysiz yagdaylar garaish berdi. Well, I guess the optimistic scenario is that uh, the... Uh... Onoylu taraflar var da aydılanına men oğan sanakı prosesinin ilerlemek mümkünçülüklerini ağıtap geçirdim. Bilşimi yılın başında bu uğurdaki ilkinci ədimler edilse de sonu bilen olur tohtaptı. Gelecek oğaysız olanına Türkmenistan oğan Pakistan Hindistan gaz geçiricisi başa varmaz. Bu proje bilen bağlı en tek çözülmedik bur topar soru olur var. Diyeli Gaz geçirici Pakistan'a yetti. Ama avadın onu Hindistan'a sana çenli hem gümana. Gazın nırklarının nehili ketkitlerinin hem entek belli değil. Proyekt amala aşayan halatında hem Pakistan Hindistan davasının onu özünün onu özü tersiyerini yitirme mümkün. Doktor uh, e, Kutlar. Well, there... Jo hutmining başında sizin hem belli işiniz real gaz geçirjiñin Türkmenistan bölüginiñ dol gurulmaq üçin hiç il bökdönüşlük yok. Gaz geçirji dol gurulıp ulanışı berilip ol işläp başlady. Ine su 10 aýly adam bolardy. Emma bu bir hiýali ertäki ýaly bolup eşdilýär. Emma Bakuw Jeyhan geçirji sowara da hem şuňa meňle saatlar aýdylypdy. Soňky belli BP kompaniýasy orta gyryp proyekti hem maliya, hem siýasatdan soňra çenli alyp çykdy. Türkmen galyň dünýäde beýle awra ýok. Oňaý hyl geljek. Türkmen sanyň ferhetinden aňry ýekeje de gaw geçirji çekilmez. Future no segment is built outside Turkmenistan. Rus? Yeah, you sadly I'm going to have to agree with that. Uh, it, it takes you have to have some stability and peace. Men sakda men beýlikde bilen ilalysmaly boljak. topuqun amala asma üçin iň azından gaz geçirijiniň geçlik täwitlerinde durnuqly we paraht ýagdaýlar ornaşdyrylmaly. Men muny ýakyn geljekde amal edip boljakdygyny saklamaýaryn. Häzirki pursat gaz geçirijiniň gurulysygy türkmen owan terhidinde gutorar. Yangi Pakistan Hindistan konflikti hem ýerlikli bellenip geçildi. Olar bugün ulalastylar. Emma ýagdaýlaryň ertir nähili özgörjekdigini hiç kim kepil etip bilmeýär. Gara, soňunda Türkmenistan hiç kime gerek bolmadyk 180 kilometrlik gaz kesirji bilen qalaýmaz. Turkmenistan with a with 180 kilometer stretch of of useless pipeline down south. Rus <dıol> panier Azat Yevropa we Azatlyk radiosynyň merkezi Aziýa boýunça habarlarça berýän blogy Qışlaq Owazynyň redaktory beren maglumatyny üçin köp sag bolun. William Bert Düwe Washingtonda ýerleşýän Birleşen Ştatlaryň paraqçylyk institutynyň Awganistan boýunça synçysy hemen bütün dünýä bankynyň Awganistan boýunça öňki baş dolandyrjysy Dr. Robert Kotler, Kanadani Carlton University'nin Europa, Ortheid wa Euro-Azia Institute'nin ulu ilmi ishkari, sizleri hem uaqtapip programamda qatnashanlonuz uchin minnettarligimi bildirasim geliyar. Hormatli dinlejiler, programamzi dinlenonuz uchin siz hem saqolun gurun edilen tema wa programada unusurilen pikirlar barada sizin tesvirlariniz hem qarashiyaz. Programani dinlemek wa öz pikirdir qarashilarnizi qaldirmak isteseniz, bizin saypamiza sayahat edin adresimiz azatabar.com. Onga, Turkmenistan'dan derwizen nokat net arqaly gir polyar. Şunlukda men Muhammed Taqir meclis hatda gepleşigimizi şu yerde cemläp siz bilen hoşlaşýar. Ýene bir gezek efir tolkularyny duşýançak hoş sawulyň.